Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlygy baky tarap ýurdumyzdaky täzirker hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Gepleşmeli başynda hormatly prezident bilen gol çeken resmi näme bilen tanışdyrýar. Türkmenistan bilen Katar döwletiniň arasynda hyzmatdaşlygy mundan belägem ösürmek. Iki tarapyny sowda ykdysady, almasynik we medeni insan perwatnaşyklary hasamy giňeltmek maksat bilen Türkmenistan prezidenti karar çekdi. Resmi näme sowda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça birlikdäki hökümetara Türkmen Katar topurynyň Türkmen böleginiň düzümi tasdiklanyrly. Şun ýurdumdan owa hoşarlyk toplumyny hormat prezident bilen geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmek bilen baglanyşykly meseleleri ara alyp maslahatlaşyly. Şeýlegemi ýurdumdan ýüpekçileriniň pire taşyrmak barada şertnamalaryň boşnamany üstünlikli ýerine ýetirmek münasibetli berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe ýurdumdan ýüpekçilik pudugyny gadanlayan üstünlikler atly maslahat geçirildi. Owa hoşarlyk toplumyny ýaýwanylaryň sergi öz bolşy bayramçylyk urly. Bu çäre ýurdumdan owa hoşalygyna gadanan üstünlikliň öz bolşy beýany urly. Häzirki döwürde hormatly prezident bilen ýa-da dowlat haýalaty hem milli durumdan taşyranlarykda bulugymda durmuşa geçirilýän toplumlaryň şäherleriniň netijesinde asyrlar aşyp gelýän milli daýhançylyk täpleri häzirki zamanyň ösün tejribesine goşurulýar. Şunlukda owa toplumyny alman täze gadananlarynyň sany tehnologiýadan urnaşylmagy möhüm ähmiýet berilýär. Döwletimiň ýa-da golagyny tejesine ýurdumdan zähmet söýüri ýüpekçileri muqaddis garaşdyrmydan 30 ýylynyň bayramy edilýän ýylyna Watan harmanyny 2100 tonadan urak pire taşyryp öz üstlerine alan şertnamalaryň boşnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirdiler. Munyň özü ýurdumyzda ýüpekçilik pudugyny hemme tarapyny ösürmek urundy edilýän tagallaň aýdyň netijesi. Edermen pileçilemeden ahlak singdirip ýergensi çeken zähmetiniň netijesini önülen pileňe bol hasly bagtyar durmuşda ýaşaýan azbir halkymyň halar ojaklarynyň bereketidir. Ata-babalarymyň gadymy tenetçiliginiň beri burun ýüpekçiligiň munasyp dowam etdirilýäniniň aýdyň subutnamasy. Ýurdumyň dokumentat pudugyny ýa-da ösürmek pudugyny işgärleriň şolsana pileçilemeden hem ýüpekçiligimiň ahlakly şeýlede önürjülükli zähmet çekmek üçin ähli zerur şertler dürdülýär. Hem olaň zähmet ýeňişlerini döwlet tarapyndan munasyp baha berilýär. Milli ykdysadyň möhüm puduklarynyň biri bolan dokumentatyny ösürmekde ýüpek önümçiligi aýratyn orna munasypdyr. Häzirki wagtda ýüpekçilik pudugynyň önümçilik binýady dowlugyna täzerendi. Keteni önürmegiň gadymy sanaty gaýtadan dikildi. Türkmen ýüpeginiň ýurdumyzda ilkinji gedäki panbarykdyň äme täze urunuşlar çykarylyp başlandy. Ýüpekçilik pudugyna goýberleýän maýa goýum serişleriniň möçleri ýa-da artyrylýar hem gymmatly çyýmalyň önürleýän muktary barha ýokurlanyrlýar. Soňra berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe ýurdumdan ýüpekçilik pudugyna gadanan üstünlikler atly maslahat geçirildi. Çıkışlarda hormatly prezident bilen Türkmenistanyň mehriban halkyna edermen pireçlerine hem usat ýüpekçilerine pire taýýarlamak baradaky şertnamalaryň boşnamalaryň üstünlikli ýerine ýetirmek münasibetli ýa-da gutlaryň beýik işe ruhlanyrýanlygy aýratyn belenirli. Munyň özü milli liderimiň ýolbaşçylygyny halkymyň ýaşaýyş durmuşyny ösürmek urnak taýýarlanyň netijesinde owa hoşalygyny hemme tarapyny kämilleşdirmek boýunça uly tutumly işlerine alınıp barylýanynyň aýdyň netijesi. Watanymyň muqaddis garaşdyrynyň 30 ýylynyň giňden hemme dawarly belenilýän ýylyna ýurdumyň hasam gülle ösmek üçin milli liderimiň öňde goýan anyk taşyryklaryny ýerine ýetirmekde ahlakly zähmet çekýän daýhanlaň şu nurky gadanýan netijeleri belenen sepkide ýetmegiň möhüm şerti bolup durýar. Maslahatda çykyşanlar häzirki döwürde hormatly prezident bilen owa hoşalyk toplumynyň öňüne goýan wezipelerini uranyp pileçilegiň mundan belägen belen sepketleri eýerejekdigi, ýurdumyzda galar ony gurmaşyk geçirmek, hem ýurdumyzyň ady hukuk çetme uruny gallaçy käreneçilegiň zerur taýýarlar edip, öňde şertnamalaryň boşnamalaryny ýerine ýetirjekdiklaryny ananyrdylar. Hem toplumy ösürmek uruny dürdülýän mümkinçilikler üçin arkada prezident bilen alkyş sözlerini aýtdylar. Berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe ýurdumdan ýüpekçilik pudugyna gadanan üstünlikler atly maslahat tanşyjlar hormatly prezident bilen ýüzden kabul etdiler. Ýurdumyň ahal balkyny daşowy lewap hem margul aýtlarynyň häkimliklerine bolmasatarda hormatly prezident bilen 9-njy ýylyna sany uruw markal geçiren iş maslahatyna kabul edilen şöhretler hem hormatly prezident bilen taýşyryklaryň gelip çykýany wezipelere dogrusynda giň şeýin gurulmadylar. Berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüniň her bir ýyly ykdysady ösüşleri täzeden täze üstünlikler besenýär. Munyň özü Türkmenistan parahaçylygyň we anşmagyň watan ýylynyň her bir güni üçin hem häsiýetlidir. Maslahatlarda o toplumda durmuşa geçirilýän işler dogrusynda giňişleýän hem jekmejek gurulmadylar.
Hormatly prezident bada video şekli iş masagynyň dowamyna ýurdumdan pileşlerini mehriban halkymyzy gadarlaryň üstünlik bilen tüý sürükden otady. Hemem ulary täze zähmet ýeňişlerini ardy etdi. Şeýertnamalaryň tawşyrygy artyk bilen hötülen ýurdumdan pileşleri ykdysadymiz üçin esasy çygymal bolup hyzmat edýän ak pileň bu hatyryny kemar ýetirdiler. Hormatly prezident bilen bu pudu gollamy goňşy geçirýän toplumlaryň şäherler netijesinde atababalarymyzyň mirasy bolan ýüpekçiligi ösdürmek hem gymmatly çygymal bolan pileň önürüşini artyrmak üçin zerur şertler dürdürildi. Giňermi döwlet goluny netijesinde ýurdumdan zähmet söýür ýüpekçileri mukaddis garaşdyrmadan 30 ýylyň bayramy edilýän ýylynda watan harmanyny 2100 tonnadan owrak pile tawşyryp öz üstlerine alan şertnamalaryň borçlanmalaryny üstünlikli ýerine ýetirdiler. Maslahatlarda öňdüňiň wezipelerini gyşarnykda berjay edilmeli etmek üçin ähli şäherleriň görüljekdigi bellenli. Galar ony ýokary gurumçylyk derejesine geçirmegiň gowuşlary ýyla etmegiň, göýek we bagça ekinleriniň bol hatyryny kemal etmegiň wezipeleri maslahatlarda aýdyn kesitlendi. Owy hojalyk ekinlerini dürli keselerden hememe ziyanly mörwejeklerden atybary gorumagyň ýurdumyň erkin jekerine ýaňy hukuklygynyň puta berjay edilmeginiň zerur dowardy. Maslahatlarda giň şeň guruldy. Häzir garaşyk hememe baky tarap döwletimize dünýä ýurtlarynyň arasynda münasip orny barha potolanýar. Munyň özi güneşi diýärmide emelegen bagtyarlyk, azudylyk hemem dostanylyk ýagdaýynyň netijesi. Türkmenistan barha ösýän, gulleýän, gulaçýan ajaýyp diýary urlýar. Munyň özi baş maksatdyr. Nurany geljege tarap barýan bagtyarlyk ýollar. Şoň üçin hem hormatly prezident bilen adyny aýdylýan hoşallyk sözleri ýürekliň töründen çykýar diýip maslahatlarda çykyp gitýän adamlar bu ýsonşy berdiler. Şunları ýurdumdan aýkynly meýdanlaryna gallaçy daýhanyň ýyly boýy ihlas hem zähmet siňdirip ýeşdiren buğdoý hasylyny ýygnamak, ony galla kawlyç nokatlaryna bökdünçi daşamak işi uramaçylykly dowam edýär. Häzirki wagtda depkine gün saýyn ýokurlanýan orak mewsimi Türkmeniň dünýäge meşhur ak buğdoýynyň gadymy mekany bolan Ahar welaýatyna da gyzgalagyny alynıp barylýar. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe mukaddis garaşdyrmadan şanly 30 ýylynyň bellenilýän Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmagyň watany ýylyna ýurdumyzyň baş baýlyklarynyň biri bolan Guşgursok ak buğdoýyň bol hasylyny çalt we zaýysy ýygnap, onu watan harmanyna tawşyrmagy özleriniň mukaddis borjyny öwren Ahal welaýatynyň gallaçy daýhanlarym nusgalarlyk zähmet çekýärler. Arkada prezidentimiň ýurdumyzda owy hojalygyny düýpli özgörtmek, ýerden zer önürgen daýhanyň durmuş hal ýagdaýlaryny mundan beýlägim has ýokary götürmek, olar bilen döwlete taşyran önümler üçin hasaplaşyklary öz wagtyny geçirmek barada edýän ýadowsuz tagallasyna göwnleri galkynyň käriniçi daýhanyň şunlarky her bir iş güni zähmet edermenligine betlenýär. Häzirki wagtda depkini gün saýyn ýokurlanýan gallar ogyny hormatly prezidentimiň daşary ýurtlardan satyn alyp beren buğdoý ýygyjy kombaynlary gije günüň dowamyna bökdünçsiz işledilýär. Gallaçylar şu günleri buğdoý oragyny ýokary tehnologiýaly, kuwwatly owy hojalyk tehnikalaryň hyzmatyndan netijeli peýdalanýarlar. Mehanizatorlaryň özlerini ananlan tehnikalary erkedişleri gowrun götürýär. Ahal welaýatynyň wilayat owy hojalyk önümçilik birleşigine degişli bolan kuwwatly oragorjy kombaynlarynyň häzirki wagtda gallar ogyny 570-den owragy işledilýär. Olaň her biriniň sazkem gurad işlemek üçin wilayatyň owy hojalyk önümçilik birleşiginiň etraplardaky tehnika hyzmat ediş kärhanalary tarapyndan iş üstüne göçme tehnika hyzmat ediş toparlary döredildi. Ekin meýdanlaryndan ýygnalan däne hasylyna garla kabul ediş nokatlaryna öz wagtyny yrgasy daşamakda awtuly olan bökdünçsiz işledilmegi ýola goýuldy. Ahal welaýatyna daýhanlaryň tutan ýerle zähmeti bilen ösdürilip ýetişdirilen galla hasylynyň ýekiji dänesine zaý etmän ýygnamak hem aýygly saklamak üçin ähli çäreler görülýär. Watanymyzyň ykdysady kuwwatynyň artmagyna, halkymyzyň maddi hal ýagdaýynyň ýokurlanmagyna düýpli etergi bergen arasynagy toplumynyň aýratyn ähmiýeti eýedigini bellemek gerek. Arkada prezidentimiz ýurdumyzyň owy hojalyk pudugyny alynıp barilýän işleri hem ýeşe aýratyn üns merkezine saklaýar. Hormatly prezidentimiň geçirýän ministrler kabinetiniň mejlislerine, sanly video aratnaşy arkaly iş maslahatlaryna, arasynagy toplumynyň meselelerine, pudukda alynıp barilýän işleri öwran ýüzlenmegi muňa dolu şaýatlyk edýär.
Gahrman arkadağımyzyň oýlanşykly owy hojalyk siýasaty, owy häkmetkeşleriniň durmuş derejesini berkitmäge, owy hojalygynyň netijeligini ýokarlandyrmagy, saçaklarymyzyň rasgal bereketini artdyrmagy gönükdirilen giýinlerimde özgertmeleri Türkmenistan parahatçylygyň we anaçmaň watany ýeline de özüniň miýwelerini bolluk bilen eçilýär. Ekin meýdanlaryndan orlan goşgursak buğdoýlar häzirki zaman kämil injamlar tehnikalar bilen öpçün edilen barlyk hanalarda ýygydarly gözden geçirilýär. Ýergelen aýtsak şu ýylky uruk mewsüminde buğdoýyň köp hasyl berýän görnüşleri ösürilip ýetişdirildi. Muňa bolsa häzirki wagtda döwlet edeni tapşyrmak barada şertnamelerin borçnamalaryny artygy bilen berjay edenlikleri barada daýhan birleşiklerinden gelip gowuşýan hoş habarlan gün saýyn köpelmegem aýdyň şaýatlygy edýär. Buğdoý urugyna vilayatyň Gökdepe, Akbuğdoý şeýrede taraq etraplarynyň gallaçylary hasam netijeli işleri amala aşyrýarlar. Meýdanlarda ýygnalan hasyly galla kabul ediş nokotlaryna bökdünçli daşamakda awtuloglan gije ünlülerini işledilmegi, ekin meýdanlaryndan ýygnalýan buğdoý hasylynyň möçöriniň gün saýyn ýokarlanmagyna, onuň esripsiz ýygnalmagyna giň mümkinçilik döredýär. Gallaçylar sakabatly toprakdan boluk hasyl öndürmäge, päk halal zähmeti bilen bereket bolçulugyna münasip goşun toşmagy, eşilti durmuşyň hödýerini görmäge döreden giň mümkinçiliklerdir şertler üçin döwlet başçylaryna alkyş sözlerini aýdýarlar. Halkara Ahalteka Açılık Asosiasiýasynyň hemem Türkmen alawaýtlary asosiasiýasynyň merkezinde hormatly prezident bilen nusxaly kitaplary beýişdi bedewlerimizi we Türkmen alawaýtlarymyzy öwrenmekde gymmatly hazinadyr atly alma maslahat geçirildi. Alma maslahaty gatnaşyjylar Halkara Ahalteka Açılık Asosiasiýasynyň we Türkmen alawaýtlary asosiasiýasynyň merkeziniň muzeýi we kitaphanasy bilen tanışdylar hemde bu ýerde arkada prezidentimiziň milli mirasymyza bagyşlap ýazan kitaplaryny amal haşam sunugy deterlerine sinadiler. Mälum bolýarly Bagtyar zamanamyzyň okunly ösüşleriniň we beýik ýeňişleriniň nişanyny urulan milli gymmatlyklarymy, insan gylykly Ahalteka bedewlerimiz, gahrman arkadamyzyň hemişe üns merkezinde durýar. Şunuň bilen baglykda milli atşynatlyk täpleriniň gadymy ýerelgileri häzirki zamanyň ruhyny laýyklykda ösürilýär. Bu arada hormatly prezidentimiziň nusxaly kitaplary beýişdi bedewlerimizi we Türkmen alawaýlarymyzy öwrenmekde gymmatly hazinadyr atly ilmi maslahata gatnaşyjylygyň çykyşlaryna aýratyn nagtarly. Ahalteka bedewi biziň buýsançymyz we şöhratymyz, gadamy batly bedew, atda wepada bar sapada atly kitaplaryny halkymyza peşkeş beren gahrman arkadagymyzyň Ahalteka bedewlerine goýýan berent sarpasy, onuň dünýä ýüzündäki awry mertebesine hasa ýokary göterýär. Dünýäň dürli dillerine terjime edilen bu kitaplar giň okuýjylar köpçüligini elýeterli bolup, alim atşynatlary üçin gymmatly ilmi çeşme uruldy diýip maslahata çykyş edenler beýlediler. Parasatly pederlerimizden döreden hemde müňýyllyklaryň dowamyny kämilleşdirip biziň ullarymyza getiren milli gymmatlyklaryny ýokary derejede sarpalaýan, olaň hersine degişli ajaýyp kitaplaryny ýazma arkaly dünýä wagt edýän arkada prezidentimiziň taýlaty bilen alawaýtlarymyzyň hem alnyndan ak gün nogdy. Türkmen alawaýatly ajaýyp kitabyny ata-babalarymyz bedewünne muradyny milli seçkiçiligiň ajaýyp nusxasy bolan alawaýlarymyzda bolsa bagtyny görüpdirler diýen gahrman arkadagymyz edil gamyşguluk bedewlerimiz ýa-da türkmen jemgyýetine alawaýtlarynyň ornunyň juda belentdigini ussatlyk bilen beýan edip yer ýüzüne çawyny olurdy. Şeýlelikde milli liderimiziň ihlas aladaty bilen türkmen alawaýynyň asylky şöhraty ýene-de zemin giňişligine ganat ýaýmagy başlatdy. Maslahatda dinlenilen çykyşlarda bellendi. Maslahata gatnaşyjylar beýişdi bedewlerimizi, Türkmen alawaýlarymyzy ilmi taýdan öwrenmekde gymmatly hazina öwrülen nusxaly kitaplary üçin gahrman arkadagymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şugun Birleşen Milletler Uramasynyň Aşgabatdaky wekilhanasynyň mejlislerdalyny Birleşen Milletler Uramasynyň taslama hyzmatlary boýunça müdirliginiň wekilhanasynyň Türkmenistany işe başlama münasibetli dawraly şäherge geçirildi. Şäher Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligining Birleşen Milletler Uramasynyň Türkmenistanaky hemi işçilik utgaşdyrjysynyň edarasynyň hemem gurumanyň ýurt boýunça agentliklarynyň ýol başlary hemem wekilleri şeýlede ýerli we daşary ýurtly köpçüliklerin habar berişleri işleriniň jurnalistler gatnaşdylar. Şäherden dowamyna çykyş edenler ýurdumyzda Birleşen Milletler Uramasynyň taslama hyzmatlary boýunça müdirliginiň wekilhanasynyň açylmagynyň Birleşen Milletler Uramasynyň howanlarlygyna durnukly ýetişiň maksatlaryna ýetmekde halkara hyzmatdaşygy mundan welagamy berkitmekdäki ähmiýetini belediler.
Şeýle Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistana büýük wekilhanasynyň açylmagynyň milli hememe sebit derejelerde Birleşen Milletler Guramasynyň ähli agentlikleri bilen birlikde amala aşyrylýan tasdiqlary durmuşa geçirmekde sallamly goşun goşjokdygyny atarly. Birleşen Milletler Guramasynyň tasdiq hyzmatlary boýunça müdiriniň wekilhanasynyň açylmagy Türkmenistanyň hökümetiniň hememe Birleşen Milletler Guramasynyň arasynda durnukly şuuruny 2020-2025 ýyllar üçin hyzmatdaşlygyň çarçuwary maksatnamasyny durmuşa geçirmekde möhüm tapgyr bolup durýar. Häzir günlerde geçirilýän maslahatlary ýurdumdaň dürli urardaky ösüşleriniň aýdyň beýany urlýar. Hormatly prezident bilen beýik özürtleri maslahatlaryň içinden erşara şolup geçýär. Türkmenistanyň bilim ministrligine bilim hakyny Türkmenistanyň kanunynyň rejeleriniň guruşynyň kabul edilmegine başlanyp, hoşallyk maslahat geçirildi. Çıkışlarda muhaddis garaşdyrmynyň 30 ýylynyň şanly wakalar bilen dagranylýan 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyny onaşmagyň watan ýylyna bu möhüm resmi namanyň kabul edilmegi hormatly prezident bilen parahatly başlanýany ýurdumyň bilim urgumyny dünýä ünlülerinde kemilleşdirmek ýoluny täze tapgyry alamatlanýany bu ýa-da belenildi. Bilim hakyny Türkmenistanyň kanunynyň rejeleriniň görnüşi bilim urgumynyň guruluşynyň hemem durunuluşynyň döwri waplaşdyrmagyna, maddi enjamlaryň hukuk bunyadynyň berkitilmegine toplumlaryň çemereşilýäni tasdiqlaýar. Hoşallyk maksatyndan atanşyjlar hormatly prezident bilen ýurdumyň döwletlik hemem hukuk ýerlerini kemilleşdirmek, bilim urgumynyň kanunçylyk bunyadyny puturlandyrmak bagdaky alyp barýan döwlet siýasatynyň hemişe rowaj bolmagyny arzu etdiler. Adalet köşkünde döwletimiziň muqaddas garaşdyrynyň 30 ýyly hememe alymlary münasibetli Türkmenistanyň garaşdyrlygy parahatçylyk we ynanşmak ýerlerini esasanýan ösüşäratly alyma malumat geçirildi. Ol ýokary Qadiýat Daşary işler ministrligi hememe döwlet hukuk we demokratiýa instituty tarapyndan guruldy. Alyma forumuň gün tertibine adam hukuklarynyň üçindirilmegi, döwletlik hememe milli kanunçylyk urgumyny mundan berýän kemilleşdirmek bilen baglanşykly meseleler girildi. Maslahat aşyjary forumuň çäklerini beýan edilen netijeleň hememe alyma amaly garaýşlaryň türkmen döwletliginiň munun bilen kemilleşdirmegine, milli hukuk ulgamynyň hememe demokratiýanyň ösürmegine ýardym etjekdigine anam bildirdiler. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahaty we Mejlisi Demokratik Partiýanyň syýasy geňeşi, Kärdeşler Arkaşyklarynyň milli merkezi, Masumrady Naky ýaşur musynyň merkezi geňeşi, Alymlar Akademiýa tarapyndan alymlar münasibetli birlikde geçirilen maslahat, garaşy bir tarap Türkmenistanyň ösüşlerini alymyň ornuny diýip atanyrly. Harvard institutyny alymlar münasibetli geçirilen alyma maslahat berkirar döwletiň bagtýarlyk döwrüni alymy tehnika we innowasiýon tehnologiýalary diýip atanyrly. Alymlar münasibetli Milli Hukukçylyk institutyna geçirilen şäre işin häsiýet mahsus boldy. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň institutyny alymlar münasibetli geçirilen alyma maslahat alym rowaşygyň bunyady diýip atanyrly. Alymlar münasibetli Serhed institutyna geçirilen alym urgumyny kemilleşdirmek milli dermeden döwlet siýasatynyň esasy urduratly alyma maslahat ulur uhurentligi wesenli. Alymlar münasibetli Murat Garif adına Türkmenistanyň Döwlet Hukukçylyk Universitetinde berkirar döwletiň bagtýarlyk döwrüne saglyk guruş almanyň dagranmagy alyma maslahat geçirildi. Türkmen döwlet ykdysadyýat we durunlyş institutyna geçirilen alyma maslahat berkirar döwletiň bagtýarlyk döwrüne alymy ykdysady ösüşiň bunyadydyr diýip atanyrly. Türkmen Owy Hojalyk institutyny alymlar münasibetli alym urgumyny ösürmek döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň biridir atly alyma maslahat geçirildi. Şeýle bu ýokary okuw mekdebiniň muallimläriniň talipleriniň taslama alymy işleriniň sergi soruldy. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň hememe Masumrady Naky Türkmen Döwlet Universitetiniň birlikde guramagyny alymlar münasibetli geçirilen alyma maslahat dilleri okutmak kemilleşdirmekde çepir edebiýatynyň ähmiýeti diýip atanyrly. Alymlar münasibetli alymy häzirki ýamyň ösüş guralatly alyma maslahaty Türkmen Owy Hojalyk Universiteti, Owy Hojalyk we Daşgoşy guramak ministrligi, Agrar partiýa birlikde guradylar. Halkara Atnaşyklary institutyny alymlar münasibetli ýaşlar we alymy tehnik kuwatyny innowasiýon ösüşatly alyma maslahat geçirildi. Şeýle maslahat halkara insan-perwer alymlary we ösüş owatganadyň naky injener tehnologiýalary, halkara neft we gaz universitetinde Türkmen döwlet binagarlyk guruluşyk institutyna geçirildi. Ýurdumyzda 12-nji iýuny ýokary derejede bellenip geçirilýän alymlar münasibetli Türkmenistanyň injener tehnika we uly kommunikasiýalar institutyny hormatly prezident bilen alym urgumyny kemilleşdirmek syýasaty innowasiýon ösüşiň aýdyň ýoldur atly alyma maslahat hemem Türkmenistanyň Senagatçylyk we Telekaçar partiýasy bilen birlikde arkadaky zamananyň alymly ýaşar atly talipleň alymy dörejilik taslamalarynyň bäsleşik serisi geçirildi.
Döwlet Mehmet Adadadan Türkmen Milli Dünya Dilleri Institutyny ylymlary münasibetli berqerar döwletimizden bagtyrlyk döwrüne dilleri öwrenmegiň we öwretmegiň döwri bap usullary atly alma maglumat geçirildi. Zinanlar Birleşiginiň merkezine ýaşaýan Türkmen döwleti beden terbiýe we sport institutynyň ilkinji zinanlar guramasynyň birlikde guramagyny milletiň käbetiniň görüm görülesi dünýä ýaraşy atly dabrary çäre geçirildi. Türkmen döwleti Mali institutyny ylymlary münasibetli sanly ykdysadyty ösdürmekde almyň ornatly alma maglumat geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyny alymlary münasibetli aýdym saly dabra geçirildi. Institutyň kuwat aýdym saly toporunyň ýerine ýetirmeginde watanymyza gahryman arkadamyzyň beýik işleri wasp edildi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyny alymlary münasibetli berqerar döwletimizden bagtyrlyk döwrüne alymyň gadananlary atly alma maglumat geçirildi. Hormat Prezident bilen alym taglimaty berqerar döwletimizden ruwaşygynyň ýoluna şamşyradyr atly alma maglumat Seyit Nadar Seydatyň Naky Türkmen Döwleti Mugallimçilik Institutyna geçirildi. Garaşy Türkmenistanyň milli mirasyny alma taýdan öwrenmegiň döwri bap ýürüleri hem maksatlary atly alma maglumat Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasyna geçirildi. Türkmenistanyň Senagatçylyk we Telekaçar Partiýasynyň merkezine ýaşanan hem Senagatçylyk we Telekaçar birleşmesiniň birlikde guramagyny alymlary münasibetli alymyň hem zihiniň sadaşygy atly maksat geçirildi. Maýy Kulibada Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasyny alymlary münasibetli geçirilen maksat alym bagtynyň şyragydyr diýip atandyryldy. Zinanlar Birleşiginiň merkezine ýaşanan Türkmenistanyň mali we ykdysady toplumynyň zinanlar guramalarynyň birlikde guramaklaryny er hünäri ýöreligi ulus ile görülen atly çäre geçirildi. Ma'lum bolýaly hormat Prezident bilen milli mirasymyzyň tutuş adamlarynyň durmuş tejribesi bilen aýrylmada baglanşykyny hemişe ataýar. Şeýlelikde islenlik halkynyň medeniýetini öz beýan tapýan umumy adamlar qymmatlyklary Türkmen halkynyň däpdi surunu da aýdym duýulýar. Olary asyllyk, terbiýelik, mehmansyýurlyk, agdybirlik hem jewslik mahsuslar. Däpdi surlary öwrenmek hem jemgyýetiň belend ahlak ýürülerini eýermek ösüp gelýän ýaş nesli, watançylyk hem asyrlaryň dowamyny kemale gelen ahlak qymmatlykları esasyna terbiýelemekde egurt uly ähmiýeti eder. Bu ýerde guralan seride ýurdumyzyň dökme önümleri milli elişlemede maslahatna şajarda aýratyn täsir galyrdy. Enäniň we çağanyň sağlygyny guraýşy alma klinik merkezine birleşen metronomasynyň çağdyrganynyň ilatganynyň we bütün dünýä sağlygy guraşmasynyň wekillerine gatnaşmagyny puwdagary iş maksady geçirildi. Maksadyň işini Türkmenistanyň sağlygy guraş we derman senaty ministriniň bilim, zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak, owy hyjylyk we daşky uşagy goramak, mali we ykdysadyýet ministrliklerining, statistika baradaky döwlet komissiyanyň, gydyl ýarmaý milli jemgyýetiniň, Zinanlar Birleşiginiň, matumlaryň ýaşurumasynyň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatda hormat Prezident bilen degişurda kefiýetlerini wezipelere aralyp maslahatlaşyldy. Balkan, Mary vilayet maliýe ykdysady orta hünäri mekdeplerine şany münasibetli geçirilen şäherler işin häsdebesende. Hydyr Riýaýew adly Naky Mugallimçilik mektebine alymlary münasibetli alym bagtyny göz başatly maksat geçirildi. Merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň ata taryhy adly Naky kitapxana şahamçatyny geçirilen şäherler alymlary günüň dabralaryny goşdy. Hormat Prezident bilen tömözki deňjaş mewsumyny ýurdumyzyň bagtyar raýatlar üçin ýokary derejede guramakda anyk wezipeler kesgitdi. Şundan uralanyp awaza milli syýasatçylyk dowlagyny raýatlaryň deňjaşy ýokary derejede guralýar. Ýurdumyzyň dörli künjeginiň hadaryň sapaly kenarynyň bedegine urlen milli syýasatçylyk zowlagyna denjelmäge gelen dörli ýaşda garaýatlaryň aýratynyň bagtyar çağylaryň tömüs mewsumyny şatlyk şowkunda peýdaly geçirip saglyklaryny berkitmekleri üçin zerur bolan ähli şertlerin öpçüni edilendigini bellemek gerek. Kärdeşleri arkalaşyklaryň milli merkeziniň dayançy sagyldyş merkezinde ýerleşen bagtyar nesilleň her bir güni gowun götürjü pursatlary wetlenýär. Sagyldyş merkezinde uly ýaşlar aýatlaryň talablaýyk denjelmekler üçin awada milli syýasatçylyk zowlagyny oňuýly şertler döredilen. Bu ýere gelen raýatlara tömüsky denjelçilerini rahat hemem gyzykly geçirmek üçin ähli ahmatlykları bolan balkan, şowkun, seýrana ýaly dörli oňuýly şertler mümkinçilikleri bolan mehmanhanalar hyzmat edýär. Mawy deňiz kenaryna ýerleşen mehmanhanalarda denjelýän raýatlar bu gözel künjegiň arasy howasynyň ýüremek, sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak arkaly özleriniň denjelçilerini şatlykly pursatlary besleýärler. Bagtyar raýatlary dürli şipaxana bejergilerinden hem netijeli peýdalanýarlar.
Merkezlerde arkada prezidentimizin Türkmenistan'ın dermanlyk ösümlikleri adly meşhur kitaby esasında taýarlanýan melhemlik çaýlar hödür edilýär. Sportuň dürli görüşleri bilen meşgullanmak üçin döredilen mümkinçilikler bolsa, şipaxana bejerikler bilen sağlaşykly utgaşyp, raýatlyň saglyklaryny hasym berkitmeklerini iterge berýär. Deňiziň dürli minerallary özüne jemleýän hoştap howasy, saglygy berkitici häsiýeti bilen meşhur bolan altyn suw çägesinde ýürüýüş etmek özüm raýatlyň saglyklaryny berkitmekde uly ähmiýete eýe bolýar. Şeýlede Tomuzga diýinjaş mögsümine şahatlykly hemen peýdaly geçirgen bagtyar raýatlar deňiziň kenarlaryna gezip edip, oň melhem suwuny ýuwunmak mümkinçiligine eýe bolýarlar. Diýinjalmaga gelen raýatlaryň wagtlaryny gyzykly geçirmekler üçin mehmanhanalaryň çäginde şeýlede deňiziň kenaryna welaýatyň jemgyçilik guramalarynyň guramagyna dörle aýdym sala çäreler, sportuň dürli görnüşleri boýunça bäsleşikler geçirilýär. Bäsleşiklere gatnaşyp tapawutlanan raýatlary Türkmenbaşy etrap şäker kärdeşler arkalaşyklarynyň ýaşlar guramasynyň Demokratik Partiýanyň Balkan Welaýat Türkmenbaşy şäher komitetleri tarapyndan sowgatlar goşurulýar. Diýarymyzyň owudan künjekleriniň biri bolan Awada milli sahaçylyk zowlugyny rowşan geljegimiziň eýeleri bolan çağalara da Tomuzga diýinjalşlaryny rahatly hem gyzykly geçirmek üçin geň mümkinçilikler döredilen. Bu ýere gelen çağalar diýinjalşyň dowamyny Türkmenbaşy şäheriniň taryhy Ulkan Uruş muzeýiniň Sagaldaş merkezinden Guran göçme sergisine uly gyzyklanma bilen tomoşa edýärler. Çağalar sergide ýerleşdirilen muzey gymmatlyklaryny synlap, ular baradaky gyzykly görüňleri diňläp, halkymyzyň dünýäniň ruhy medeni ösüşine münasip goşun-goşunlygyny ýene bir ýola göz ýetirýärler. Sergi ýaş nesillerimize ruhy medeni gymmatlyklarymy şöhratly geçmiş taryhymyzy söýgü buýsanjy hasym belinde ötürmekde uly ähmiýete eýe boldy. Çağalyň wagtly-wagtyna arasa howada gezelen jetmegi, deňiziň kenaryna sportuň birnäçe görüşleri bilen meşgullanmaklary, ulyň diňjal sportlarynyň hasym gyzykly we ýatda galjy bolmagyny iterge berýär. Sagaldaş merkezlerine bagtyar çağalyň milli şeýlede döwrewap oýunlary oýnamaklary, sport bilen gyzyklanmaklary, tebigy dörejilik okyplaryny ýüze çykarmaklary hem ösdürmekleri wagtynda geň mümkinçilikler döredilipdir. Dürli oýunlary oýnamak üçin döredilen amatlyklar çağalarda aýratyn uly gyzyklanma döredýär. Oýunlar olarda ugur tapajylyk, çalasynlyk ýaly okyplar terelemek bilen birlikde çağalyň pikirlenşi okyplaryny mösürýär. Şeýlede sportuň dürli görüşleri bilen meşgullanmak çağalyň sagdyn bedenli, sagdyn ruhly bolup ýetişmegine uly ähmiýete eýe bolýar. Sagaldaş merkeziniň aýdymsaz otogy çağalyň aýratyn gyzyklanma bildirýän ýerleriniň biridir. Bu ýerde çağalar dürli saz gurallaryny çalmagyň ilkinji tilsimlerini öwrenýärler. Ýurdumyzyň dürli künjeklerinden diňjalmaga gelen çağalar bu ýerde dostlaşýarlar. Göwnleri buýsançdan şahatlykdan dolu ruh bilen çağlar berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bedawady bilen öňe barýan diýarymyzyň rowaşlyklary, ösüşleri, gahrman arkadamyzyň ýylyurt bäkitli beýik işleri, bagtyar çağlygy we eşretli durmuşy watyp edýän aýdym narsalary ýerine ýetirmek arkaly özleriniň Tomuzga diňjalşlaryny ruhlentligi besleýärler. Dayanç Sagaldaş merkezinde okuwçy gyýjaglaryň hem wagtlaryny peýdaly geçirmekler üçin geň mümkinçilikleriniň bardygy bellenmäge münasipdir. Olar bu ýerdäki ýürütülüşdirilen otogda dürli el işleriniň ilkinji tilsimlerini öwrenýärler, keşde çekýärler. Bu ýerdäki el işlerden gurulan göçme sergi mirasymyza, milli gymmatlyklarymaza bolan söýgüni döredýär. Munyň özü gyýjaglarda edep ekramlygy, asyllygy, belent ahlak sypatlaryny kemale getirýär. Awada milli sahaçylyk zowlugyny Tomuzga diňjaş mögsüminiň bu ýerde diňjalýanlar üçin uzak wagtlap ýatdan çykmajak ýakymly pursatlara betlenmeginiň göz başynda duran gahrman arkadamyza alkyş sözleri bolsa, bagtyar raýatlaryň her biriniň dilleriniň senasyna öwrilýär. Mektep okuwçylarynyň Tomuzga diňjalşy mögsüminiň her bir güne şatlyk çoğuna betlenýär. Häzirki günlerde ählamatlyklary bilen öpçün edilen merkezler dostlugyň mekanyna öwrilýär. Mektep okuwçylarynyň Tomuzga diňjalşy mögsüminiň dowam edýän häzirki günleri dürli çäreler bilen tutuşýar. Olar bilim, sport we ýaşlar tiýatry, taly uruş we derman senagaty, içeri işler medeniýet ministrlikleri tarapyndan täsdiklanan mailnama esasyna geçirilýär. Aşgabatyň Günerti künjegindäki köpet dağın gözel yerlerindäki yerleşýän we Hazaryň kenarynaky, Awada milli sahaçylyk zowlugynaky, şeýle hem ýurdumyzyň ähli sebitlerindäki çağlar sagaldaş merkezlerine işler talabalaýyk alınıp barylýar. Ýaş neslin wekilleriniň göwne jaý diňjalmaklary,
wagtlaryny peýdaly geçirmekleri üçin ýetlenen çağlar saldyş merkezleri ösüp barýan ýaş nesilleň saatlaşyk terbiýelenmegine möhüm orun eýlige. Bu ýerde köp sanly oýunlar, sport bäsleşikleri, çeperçilik sergileri, köp ýoşgunly festivallar ýaly dürli meýdan çärilen geçirilmegi asyrly däbi uruldy. Olara ýurdumyzyň dürli künjeklerinden gelen zekini çağlar barha işçiň gatnaşýarlar. Çünki çağlaryň bagtyar durmuşy olary degişli derejede bilim terbiýe bermek jemgyýetimiziň we döwletimiziň ösüşiniň möhüm ugur bolup durýar. Diýinjalşy mewsuminde geçirilgen çärelere bilim ministrligi bilen birlikde jemgyýetçilik guramalary işçiň gatnaşýarlar. Halkyň awadançylygy, onuň durmuş derejesini ýygdyrly ýokarlandyrmak, beden we ruhy taýdan sagdyn, berk bedenli, aň paýhas taýdan ösen ýaş nesli kemaly ýetirmek barada arada Türkmenistany döwlet siýasatynyň aýratyn möhüm ugur derejesine çykaryldy. Mälim bolşýar halkymyzyň saglygy we awadançylygy barada arada we köpçülikliň beden terbiýe saldyş hemde sport hereketini höwetlendirmek hormatly prezidentimiziň ýygdyrly durmuşy geçirgen döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Çağlan diýinjalşynyň ýokary guramaçylyga wetlenmegine ähli tagallar edilýär. Ýürüti okuw oýunlaryna dürli bätleşikleri çağalar uly höwes bilen gatnaşýarlar. Olar ýaş nesliň daşary ýurtlaryny hat kämil özleşdirmeklerine gönükdirlenir. Körpeler üçin bagtyar durmuşyň öpçün edilmegi, olaň zekinlerini we ukyplaryny açyp görkezmek üçin ähli derur şertleň döredilmegi bilen baglanşykly meseleler hormatly prezidentimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Çağlan şadiýan we batly ýanglanýan sesleri bagtyar çağalyk üçin hormatly prezidentimiziň hoşarlygyň öz bolşy owazyr. Ýurdumyzyň awadançylygynyň, watanymyzyň şu günki we ertirk güni anamlarynyň aýdyň suwtnamasyry. Aşgabat şäheriniň polisiýa müdürlüğiniň polisiýanyň ýol gözegçiligi bölüminiň guramagyna Aşgabat şäheriniň Gökdere çülgüsine yerleşen çağlar diýinjaş we tagaldyş merkezlerine diýinjalýan çağlaryň arasyna ýol hereketiniň ýaş gözegçileri atly bätleşik geçirildi. Hormatly alymlar, Nurda ýurdumyň Hunaytana we paýtaxt Naşabatda 10-njy iýuna saat 20-den 11-nji iýuna saat 20-şe boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışylaryň. Balkın waytyna Avkem Burtkar, Demirad Kumatran Teskonto 94 metr ýetýän şamar otur. Howa gijetine 20-25 gradus günüdüne 31-36 gradus. Kenarya taraplarına 25-30 gradus maýl bolar. Ahar welaýatyna Avkem Burtkar, Demirad Kumatran Teskonto 94 metr ýetýän şamar otur. Howa gijetine 24-29 gradus maýl, günüdüne 36-41 gradus ysy bolar. Marul aytına Avkem Burtkar, Demirad Kumatran Teskonto 94 metr ýetýän şamar otur. Howa gijetine 23-28 gradus maýl, günüdüne 36-41 gradus ysy bolar. Liverpool aytyny Ütkap Burtkar, Demirad Kumatran Teskonto 94 metr käýerlerine 17 metr ýetýän şamar otur. Howa gijetine 23-28 gradus maýl, günüdüne 35-40 gradus ysy bolar. Daşow welaýatyna Ütkap Burtkar ýerden ýagşýar, ýylgyrymşak mümkin. Demirad Kumatran Teskonto 94 metr käýerlerine 17 metr ýetýän şamar otur. Howa gijetine 22-27 gradus maýl, günüdüne 32-37 gradus ysy bolar. Paýtaxt Naşabatda Avkem Burtkar, Demirad Kumatran Teskonto 10-13 metr ýetýän şamar otur. Howa gijetine 26-28 gradus maýl, günüdüne 35-37 gradus ysy bolar. Ýurdumyň şu iýun aýynyň 11-ni magnit hadisasynyň durnukly ýadyda bolmany aşlaýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan böreşikleriniň meşhurynyň kadadan 6 götürüm artmak bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňlenmek üçin agydy burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem Thomas Passanyň howanyň derejesiniň ýokary galýan ularyny pasly uýraýmagi maslahat berýär.
Mehriban ýereşer, bu da günleri berip berjay etseňiz, ýylyň üstüne pasandan öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary paşamy jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwrüne aty watarmal Türkmenistan ähli babatlarda ötüşýär ösene. Ähli ötüşüň ödünine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşsa bolun, edi dileşer.